mirlik yönököy bar saniyali yönü 11 yıl içinde adam geçirýäk bali geçti şu ömrümün parçası can mektebimde oňa şaýatdyr bahalym günnülükdi 7 ýaşym doly ýellik sen bolsaňa bilim dünýäsinden ilim almany ýazyp bozmany sana bilmeni akyl ýetirmeni tutuş dünýämi sana çäksiz sevgim uludur mektebim sen depterini yapıp açan durmuş depterin ene bugün bolsa son hoşamyny dakdylar deň duşlar ýaşyl uçurumy mektebimni hoşman gidýär senden dilbaqy mektebimni hoşman uçýar senden hoş ýaly mektebimni hoşman gidýär senden dilbaqy mektebimni hoşman uçýar senden hoş ýaly